Ynsan eger şu dünýede Allahny razy etjek bolsa, sen hetmin uruşmaly bolýarsyň. Hetmin dawalaşmaly bolýarsyň. Hetmin oklaşmaly bolýarsyň. Hetmin dikleşmeli bolýarsyň. Aý maňa näme parykatsyz gezjek bolsaň, hiç wagtda Allahny razy edip bolmaýar. Ol awwalky dawa kim bilen uruşmaly? Ve ma uberri'u nefsi Ýusup aleyhissalatu vesselam öz nefsiniň ýagdaýyndan habar berýär. Öňçe uruşmalyň özüň bilen uruşmaly. Sen özüň bilen muhalifet etmeli. Özüň bilen jebhegiri etmeli. Özüň bilen sen dikleşmeli bolýarsyň. Özüň gürrüň öz üstüňe ýatdy ýani. Ve ma uberri'u nefsi Ýusup aleyhisselam näme diýýär? Ki men öz nefsimi päklemeýän. Ki men weswese bolmaýan. He, şeýtan meni weswese etmeýär. Nefsim meni weswese etmeýär. Men bir gürrüň aýtmaýan diýýär. Sen o ne daň näme? Sen pygamber bolup, onda men aýtýan gürrüňim şu ki innen nefse la ammaratun bisu. Beşek ynsanyň nefsi bisýar emr konende be bedi diýipdir. Beter telekeçiligi birýär. Hudaýa ters, pygambere ters, şerigata ters. Biz bir adam Allahny razy etjek bolsa, hetmin Dikleşmeli bolýar. Kim bilen? Özüň bilen. Nefsiň bilen sen uruşmaly. Ol uruşmakda nämäň üstüne bilýäňmi? Dogry egri bilen egriň üstüne. Halal bilen haramyň üstüne. Jaiz bilen najaiziň üstüne. Dos-dogruja uruşmaly. Eger Allahny razy etmeli bolsa, sen hetmin yhlap etmeli bolýarsyň. Öňçe kim bilen? Şu öz wujudyndaky nefsiň bilen. Çynan danem ke adu hem ýar tost. Hasti u rownagy bazar tost. Her ke danaýe megamat-y hudist, Fezl hak danet eger duşmen gawist. Sengereh fesane tygy azm, Sengereh imtihane tygy azm. Onda indi bir sorasyn-da, näme diýip Allah şu nefsi goýupdyr? He? Näme diýip şeýtan gapdalda goýupdyr? Şu nefs şeýtan meni seni saýlamadan süreyim we men seni meni seni ösdürmeden süreyim. Allah Taala şuny ynsanyň imtihanyna üçin goýupdyr we men seni ösdürmeden üçin goýupdyr Allah Taala. Ki seň wujudyňda özüň bir keşmekeşiň bar, şuň bilen ynsan ösýär. Şo perişdeleriň imany hiç wagtda ösmeýär. Çünki olarda maddy şerarat ýok, nefs ýok, gapdalynda şeýtan ýok. Şol ibadatynda hemişe şo bilen olar şu halatdan üýtgemeýärler. Pygamberleriň dereje, iman derejesi hemişe artyp gitmeli. Emma biz ynsanlar orta arada. Ştada näme bolýarsyň sen? Eger nefsiňe görä bolsaň, şeýtanyň ugruna gitseň näme etýär? Seni ete oklaýar, imanyň ýere urýar. Çebesa Hudaýyň gözünden çyryp, dünýeden tarap imansyz gitsin. Emma Allaň aýdanyna görä, Pygamber sallam aýdanyna görä, şerigata görä bolsaň näme etýär? Allah seni galdyrjak şonda. Ve nefsi ve ma sawwaha fe elhamaha fujuraha ve taqwaha. Allah biziň wujudymyzda şu telekelige gitmeklige de goýupdyr, gawa gitmeklige de goýupdyr. Ondan pir hem buşluk beripdir, kad aflaha. Bidun şek hoşbagt boldy kim men zekkehe. Her kim özüni arassalasa. We kad khabe men desse. Bidun şek betbagt boldy ol adam ki öz nefsini günä bulaşdyrsa. Biz musulman doňada gürrüň şuň üstüne de. Eger Allahny razy etmeli bolsa, hetmin uruşmaly sen. Aňyrdan bir namährem gelýär. Gözlemelimi, gözlemeli däliniň üstüne daşy, yhlafy gürrüň däl. Halal bilen haramyň üstüne oýnaýar gürrüň üstade. Sen baýat özüň bilen uruşmaly. Entejik mamlada allasaň, halal bilen haramyň üstüne oýnaýaň. Allasaň, geldi 500 müň tümen. Allamasaň, geldi näçe 50 müň tümen. Halal bilen haramyň hakynda özüni wujudyň bilen sen meni sen uruşmaly bolýar. Ertir namaza turmaly bolsa bar, yhlafy gürrüň däl o. Ertir namaza turmaklyk halal bilen haramyň üstüne. Sen eger meni sen eger Allahny razy etjek bolsaň, hetmin näme etmeli bolýar? Yhtilaf etmeli bolýar. Öňçe kim bilen? Özüň bilen. Ondan sonra gapdalda kim bar? Şeýtan bar. Şeýle dälmi? Her kimiň gapdalynda şeýtan bar. Şu şeýtan bilen näme? Yhtilaf etmeli. Ondan sonra gelýär jama çykýarsyň. Hanabadaňda da şeýle. Jama çykýarsyň, nefsiň ugruna çapyp beren adamlar bar. Şeýle dälmi? Şeýtanyň ugruna gezip beren adamlar bar. O zaman sen öz nefsiňe görä bolmanýaň-da. Sen näme halkyň nefsiň nefsiň ugruna çykyp bereli görä boljakmysan sen? O sen ýene şo boldy da, şeýle dälmi? He, şeýtanyň sen öz şeýtanyň bilen dawalaşyp gezip ýörsiň. He, musulmana bolan ýok o. Sen öz şeýtanyň bilen dawalaşyp gezip ýörsiň. O jamaada şeýtanyň ugruna çykyp bereli bar. Olar näme etjek? Olara görä boljakmy? Pes öňünçä şu Allanyň hukmyny, Allanyň şerigatyny şu öz coğrafiýa wujudynda ýörtmeli. Şu 175 santda bar ha. Şuny Hudaýa teslim etmeli. Ony ikilenjiden şu mehfedeyi hanawada bar da, muhidi hanawada. Sen çarçup diwary şeýdem, sen çarçup diwary sen patyşa sen şu tal. Seni ata, padyşa. Seni ene şo tada wezir, oglan uşagy kime görä etmeli? Şerigata görä etmeli. Ertir kyýamat gün biz öz hakymyzda soraljak. Öz hakymyzda mes'ul biz. Soraljak. Hanawadan hakynda biz mes'ul, soraljak. Emma jaman gybalynda biz soraljak ki, sen etdirdiňmi, etdirmediňmi? Jaman gybalynda biz mämuriýetimiz bar. Aýtmaklyk. Süýjülik bilen. Otam şo taýdan bar ahim, şuny ýani ýüregiňe düwmeli ki, eger Allany razy etjek bolsaň, Hetmin yhtylafda gezme bolýar. Sen öz hakyňda paýhassyz bolsaň bara, Allany razy edip bolmaýar. Eý, ganymat bolsa bolar, ganymat bolsa bolaryň yzy nirä gitýär? Ynsany günä eltýär, ynsany kofre eltýär, ynsany şirke eltýär, ynsany bedgata eltýär, ynsany ryýa eltýär. Ryýa diýenler meger şirke we Huda dälmi? Inne ýesire ryýa şirkun diýipdir Pygamber sallallahu Sen paýhassyz boljak bolsaň, aý, ganymat bolsa bolardy, gidiber halka görä diýip, sen ştadyr ryýadan Ke şirki asgar bolsun, ynsan näme etýär? Nijat tapmaýar. Otam şo taýdan bar, şuny ýürege düwmeli. Ke men baýat Allany razy etmeli, we şo Allany razy etmekde näme gerek musulmana? Mubarize gerek. Jamaň gybalynda-da enjam we wezipe gerek.